Näme üçin berhizler netije bermeýär? Her ýyl dünýäde millionlarça adam horlanmak umydy bilen dürli berhizlere başlaýar. Berhiz arkaly agramyny aýran adamlaryň takmynan 95 göterimi bäş ýylyň içinde öňki agramyna dolanýar. Käbirleri bolsa has-da semreýär. Munuň sebäbi nämedekä? Bilesiňiz gelýärmi? Onda biziň bilen galyň! Bu sowalyň jogaby metabolizm baradaky ylmyň çäginde ýerleşýär. Köp adamlar horlanmagy ýönekeý hasaplaýar, az iýseň horlanarsyň. Ine, bu olaryň baş ideýasy. Emma adam metabolizmi diňe kaloriýalardan ybarat däl. Metabolizm bedeniň ýaşaýyş üçin zerur bolan ähli himiki prosesleri öz içine alýar we ol üýtgeýän şertlere uýgunlaşýar. Hut şu uýgunlaşma hem berhizleri kynlaşdyrýar. Kaloriýa birdenkä azaldylanda, beden muny howp hökmünde kabul edýär we adaptiw termogenez diýilýän gorag mehanizmini işjeňleşdirýär. Netijede, metabolizm haýallaýar, beden energiýany tygşytlamaga başlaýar. Mesele diňe metabolizmde däl, eýsem gormonlarda hem. Leptin we grelin diýlen iki gormon işdäni dolandyrýar. Agram azalanda leptin pese düşýär, grelin bolsa ýokarlanýar. Bu bolsa adamyň hemişe açlygy duýmagyna we iýmäge bolan güýçli islegine getirýär. Ylym görkezýär. Bu gormonal üýtgeşmeler berhiz gutarandan soň hem uzak wagtlap dowam edip biler. Mundan başga-da alymlar agramyň kesgitlenen nokady diýen düşünjä üns berýärler. Oňa görä her bedeniň saklamaga çalyşýan belli bir agram aralygy bar. Adam bu çäkden çykmaga synanyşanda beden garşylyk görkezýär. Horlananda metabolizm haýalladýar, semrände bolsa ýag ýygnamagy güýçlendirýär. Şeýlelikde alymlar näme maslahat berýär? Berk berhizleriň ýerine kem-kemden durnukly üýtgeşmeler has peýdaly hasaplanýar. Ortaça kaloriýa azaldyşy, doly we işlenmedik iýmitler, myşsany saklaýan türgenleşikler, ýeterlik uky we stresi dolandyrmak, bularyň hemmesi metabolizmi goramaga kömek edýär. Iň esasy zat bolsa diňe agrama däl-de, umumy saglyga üns bermekdir. Ylym bize şuny görkezýär, berhizleriň şowsuz bolmagy erk-islegiň ýetmezçiligi däl, bu tebigatyň netijesidir.